Mehman doganlar, edilirler, gadırdan tomaşaçılar, Hereket adlı Birleşen Türkmen Halk Frontu'nun ya da başkaça aydılanına Birleşen Türkmen Oppozisiya güýçleriniň informasyon görüşdäki Türkmenim YouTube kanalının novatdaki gepleşigine başlaýar. Mehman doganlar, aslında bugün köp sanly haýşy gödüňünde tutup, ogul gurnalan bir güni aýlymdan bir bölük eşitdirmek isleýär. Bilişiňe diýýärler, Türkmenistanyň garaşlygyndan soňky başdan geçirýän döwürlerini ikinji diktator bolan Gurbanuly Berdimuhammedow ýa-da Haramdaň bajysy Gülnawat we oň oýnaşlary bilen baglanyşykly köp sanly maglumat gelip bolýar. Şolary biz şuň siziň dikkatyňize getirmek isleýär. Köp bölümünü gaýtadan efirden soň ogul şu temada bolan gurrundeşlikden soň gelen täze bir maglumatym öňünden siziň dikkatyňize getirýär. Näme üçin şuň? Sebäbi bu haram tohum şuň öz reklamasy üçin Türkmenistanyna goşadyrnyň içinde garaşsyzlyk bayramy diýip özlerinin halktan, jogapkärçilikden, kanundan, wyjdandan garaşsyzlygyny ýlan eden senesini şuň belleýärler. We şolary gollaýanlar, şolaryň ýallaklary, şolary bilen bile jenaýata, ogurluga, talaňçylyga gatnaşanlar şolaryň reklamalaryna şuň bilelikde goşun goşýarlar. Şolaryň teatryna şuň olaram dürli epizodlarda oýnap görkezýärler. Bugün Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni däl, 20 sentyabr Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni däl, Türkmenistanyň garaşsyzlygyny gazanan ýlan eden güni, Türkmen döwletiniň gurulan güni 27 oktyabr. Elbette bular şeýle metrgediler, aýnadylar, kilçerdiler. Näme üçin? Halkyň gününü, döwletiň döredilen gününü bellemän, gutlaman biz şulardan aýratyn diýip özlerine beraber senevelle diňe öz reklamalar üçin şonu ulanýarlar. Şoň üçin bu halkyň bayramy däl. Olaryň edýän hut şu garaşsyzlyk gününi ütkötmek bilen baglanşykly hereketem olaň jenaýatkärdigini, olaň halka garşydygyny, olaň Türkmenistan döwletini we Türkmenistanyň halkyny düşmanlygyny subut edýän faktlaryň biri. Şol arada Gülnawat bajy, ýagny Türkmenistanyň ikinji diktatory Haramda Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýallagyny Gülnawat we şoň oýnaşlary bilen baglanşykly edilen gurrundan soň ýene täze bir maglumat gelip bolşdy. Şu maglumaty dikkatyňize ýetirýän, ondan soň şol öňkü söhbetdeşligiň degişli bölümini gaýtadan halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirjek. Döwlet agaşol Atajan Hanow ol ençeme ýyllardan bäri 2022 ýylynyň may-iýun aýyna çenli Aşgabat şäher ýaşaýyş gazmasynyň başlygy ýagny jaýlary paýlaýan bolup jekde işledi diýär. Işlen döwründe Gülnawat bilen pullaryny bölüşýärdi. Atajanyň Gülnawatyň oýnaşy dogry diýär. Käbir zatlary riskem aýtdy. 2012 ýylda Atajany bassalar diýip ýöne ol şonna bassalanda tiz wagtdan çykdy, türmeden şonu çykaranam ýene Gülnawat bazydy diýär. Soň ýöne bu gezekki bassalanna Haramda Günortan Gülnawatyň öýüne baranna Atajan bar ekeni. İkisini bilelikde tutýar. Haramdaň Gurbanuly Berdimuhammedowyň öýü tutýar. Ýöne Haramdaň ähli doganlarynyň öýü afranaly, gorowly. Olar diňe şol tokuma degişli adamlary sanmaly buyruk berilen Haramdal tarapyndan başga adam hiç gili şolaň öýüne howlusyna girip bilenok, girmegen bolanok. Soň prokurorlara ýürüýte tapşyryk berip korrupsiýa diýip bahana bilen bastyrýan Gülnawatym Serdara aýtdyryp işinden çykartdyrýar. Şu
wakan ikisem bir-birinin ýanyndan bolýar. İlki Gülnawady işinden aýyrtdyrýar, ýanyndan Atajan matylýar. Serdar prosto ýöneköýjü, gurjak, ýurdu dolanýan haramda, ähli pirkazlar, buyruklar şonuň elinden geçýär. Gol çekýän Serdar boldy. Ýöne saglyk ýagdaýy sebäpli ölümden öň ogluny oturtdy. Haramda. Ya yaşasa dekabr eşenni yaşar, gaty gitse 2023-nji ýylyň marty. Soň bu tokum dargar. Dargamazdan öň alınıp barlyan. İşem ýurtda gozgulan turdup, şondan peýdalanyp gaçmak. Saýlanyp alınan yerem lewap. İnternetdäki wakalaram şol ssenariýanyň bir bölegi. Neşe dip ýazýar. Ýene bir haty bar. Atajan barada maglumat Türkmen News habary we Azat habarda 23-nji iýuny çykdy. Ýöne bu barada ol Atajan nädip tutuldy, näçe ýyl basyldy, näçe jaýy we bu faktlar barada maglumat berilmeýär diýär. Şular ýalyky mehriman doganlar. Siz näme pikirde mehriman doganlar? Gelin onu bilelikde şu gün Türkmenistany talan, ýurdu ýykan, Türkmenistanyň halkyny gul eden, dargadan, döwlet gyrgynçylyklara duçar eden haram çüýrük tokumyň bütün jogapkärçilikden özüni garaşsyz oglan eden günü münasibetli geçirýän reklama toýuny şolara Gülnawat bajy we oň oýnaşlary bilen baglanyşykly halk arasynda giýinden ýaýranyň ençe ýyllar dowam etip gelýän gurrunlary ýene de bir gerek görelýän, ünsverip şu tema bilen baglanyşykly öz bilýän, şaýat bolan, görenişden zatlaryň bar bolsa da bize ýazyn mehriman doganlar, biz ony halk köpçüligine we dünýä köpçüligine ýetirelim. Ýene keyfirlerimizde seni hoşsa bolun, Allah ýarňyz bolsun. Salamu aleykum Rozbay ağa, oňsunuz. Salamu aleykum Döwlet ağa. Salamu aleykum iziz halkym. Men elimde konkretne dokazatsywa bar. Suutlar bar. Elimde kagizler bar, suratlar bar, videolar bar. El peçetleri var, podpisler var. Pullar var, surat video kameraları. Nir uğradılanca var mende. Serdar'ın eden işleri. Hemes du elindeler. Biz birda sorajak. Türkmenistandan bir maglumat geldi bolan, şu maglumaty tasdiklap bilermi? Şu maglumat dogrymy, dälmi? Nähil şu maglumat? Şu maglumat barada öz pikirini aýtsana bolýarmy? Ayda Abdullah. Öňünden başga habarlar berýär, ýöne soň ýene bir gyzgyn habar, bu haramdaň aýarlygyny Gülnawat näme sebäpden işden aýrylandygy. Şammy ýegeniň ejesi diýe. Şu aýrylanlygy barada maglumat berýär. Bu Atajan diýip şäher häkimligine işleýäniň näme sebäpden 23 ýyl azatlykdan mahrum edilendigi, 5 ýylan krytyda. Sebäbi Gülnawat bilen tutulýar. Bir düşökde yatan yerine. Üstüne de haramda hut özü var ya diye. Hakyky fakyt şol sebäpden Gülnawat işden çykdy diye. Onç. Gülnawat şeker haýyşy. Öýdi bar. Atajanyň Aşgabat şäherine 72 sany elitka jaýynyň bardygy hem anyklanyrly. Haram tohum haramlygy diýdiňe. Öz aýarlygyny oňursun. Bu Serdar, bu haramda Türkmen gelin gyýlaryna ony etmäň, muni etmäň diýip her bir Türkmen aýal gyýdyny, öz aýal doganyna deňemesin. Haramda ýanky maslahatda indi dünýä türkmenleri bilen baglanşykly bir zat diýdi.
otay gerek gel. Ýöne Gülnawat bilen baglanyşykly şu aýdylýan zatlar dogry bolup bilermi? Şehir hakimine dip bilmeýärmen. O sebäbi Gülnawat Atajan Nipiri şäher häkimlikde işleýärmişin. yaş olanla geziyor aslında. Yaş olan boy uzun olanlarla geziyor. Yaş olanmasa moş doğru diyelim. Yaş olanla geziyor. Boy uzun yaş olanla geziyor. Devlet devlet şeýle bir näme müze çykyp bile eger bular ýaly maglumaty berip bilen adam eger şu hakykatdan hem Aşgabat şäheriniň häkim bolup işden olsa Atajan diýilýär. Häkimlikde işleýän niye? Häkimlikde işleýän. Bolýar, häkimiýetde işleýän olsa şol Atajan diýäniň dogly ady, familiýasy, dogulun ýöle. Şäher häkimiýetinde haýsy wezipede işleýänligi we ondan daşary şonuň şol Aşgabatda 72 san elitke jaýlary bolanlygy bar. 23 ýyl batyrly diýmek. Yok, basılsın ol meselede. Dur. Basılsın. Ol meselede basılar kardeş. Eğer tutulan olsa basılar. Yöne şonu ayal doğru tutulan için basıldı mı yoksa ol yörüte şu ayal doğru belli bir möçberde kalp işlerin içerisinde şeyle bir cinayetçilikli işleri doluluğuna ve çaktan aşağı amala aşıran için basıldı mı? Yine şu zatların detallarını bilmeden pelançayla tutulupmuş diysek hazır biz özümüz son yanlış yaz. Sana hazır maglumat otayda yazıp dururlar. Yo men bunu fakt diýmok. Fakt diýaýdamok, habar diýaýdamok. Risk olar ýakyndan tanayan biri bolsaň riskden torayan şu real gurrunma şu hakykata gawat gelýärmi? Gelen okmy? Men bir tane Atajan'ı bilen fakt tip habar beremmi ama? Atajan'ı birisini tanıyan öňkü doğum problemi başlygy var Aşgabat şäheriniň. Doğum problemi başlygy vardı. Boyu ona uzunamy orta boy toğlakça olandy, simpatişni olandy. Soňşa oğlan 2000 näçinji ýyl bolar diýim sana dolda. 2000 ya 16 ya 2006 ya 18 17'de boldy. Şu oğlan basıldı. Aşgabat şäheriniň doğum problemi başlygydy Atajan diýen. Şu oğlan bardy. Olam ýangy şeýerden ýer satýar, magazin dukan satýar $100.000. Şu basılan bilýän Atajan. Aşgabat şäheriniň doğum problemi başlygydy şu oğlan. 2018'de 2017'nji ýylda. Şol haramdan nemes Gülnawat diýilen ýaňy ýakynna aýrylan bolarmasyn? Oğlan basılan diýen. Basılan. Oğlanyň basylany. Onu bilýän. Atajan diýen. Atajanlar köpäbizde tügelimi. Gülnawat doğru Atajanlar näme? Devlet Gülnawat şol Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma jemgyýetiniň başlygy wezipesinden aýryldy şol. Dogry dämi? Onu aýrylmasyna gaty uly sebäpler boldy. Häzir men onu biri bilen düşekde ýatylyp tutulandyr diýiljekden ýöneme şonuň şol Gyzyl Ýarma jemgyýetinde tutulyp şol wezipeden aýrylan üçin şol Gyzyl Ýarma wezipesi jemgyýetiniň üstünden bir näçe galyp dokumentler ýasap, bir näçe hususy avtologları ve bir näçe pullary daşaryda aktaran üçin şol suwutnamalar ahyrynda şol prezidentiň öz eline gelip yetdi. Hani şunun eline gelip yetdi, hani şu otur arkanda duranyň. Ulam şol haçan aýryldy şol? Yanlışmasam Şu. Abi 3-4 ay oldu öz yanlışmasam ayrılanına. Prezident kaçam oldu şu prezident? 3-4 aylarım geçti. Mart'tan sonra ayrıldı şu. Onun hem ayrılmasına şunu ayırmak için şunu işten ayrılması şunun özünün hem bundan beter jogapkärçiliklere da özünün sezavar duçar kalacağını bilen için ahırında atasına aydıp ana arkanda duran öz kakasına aydıp ondan sonra Gülnawat'ı işten ayırttırlar. Gülnawat şu wezipeden ayrılmamak için hana şu arkandaki duranın ecesi bilen maşgalası bilen bir näçe gezek öz ara maşgala davalara bile geldiler şolar. Doğru şu. Doğru. Fakt bu. Men bilýän. Hormatly tamaşaçylar, Edil Şuwat Türkmenistandan habar geldi.
Atacan şäher JKK başlygy diye. Umumy Jitkifin. awo. Umumy ýaşaýyş çay hojalygy bolýarmy JKK? 70'e olacağı bağa emma Jitkifin başlygy bolýardy. Turmany belli dälli. Ya JK'nin başlygy bolýam. Şey kommunalny bolýar, kommunalny başlygy bolýar. JKK diýen näme bolýar-da? Kommunal hojalyk. Awa, dogry şu meni şu meýdan şogul tutdy. Şogulum çyky diýip şobat. Ha, ba. Kommunalny başlygy şu bolýar. Şogulan Aşgabat şäheriniň kommunalny başlygy edi şogulan. Onu bolýarman irki wakaratyň aýdýany. 2016 2017 2018 ýylyň guruny. Onu bilýärmi? Ýa-ni ýakyn aýryldy. Serdar Süplük tagta çykandan soň aýryldy diýdiň dämi? Basıldı. 2016 2017 2018 ýylda basyldy şogulan. Gülnawat Serdar Süplük wezipe geçenden soň Gülnawat wezipeden aýryldy. Awa. Oğlan basılana 2017 ýyl 2018 ýylda basyldy. Ýöne esmunyň en has esasysy şol aýrylmasyna ýanky esas ýene bir esas iň aýrylgan çeri şol Serdary wezipeye getirmemek üçin Gülnawat elinden geleni etdi şol öz dogany bilen. Hem de şonuň bilen birlikde şu ene şu arkaňdaky duranyň öz ejesi ýani maşgala agzasy bilen de bir näçe gezek hersleşdiler. Ahyrynda onuň öz ejesi olardan üstün çykdy. Üstün çıkandan soň owa ynha näme etdi? Onu wezipeden aldırmaga mecbur etdi. Şo makala çelni. Indi şunu okuw ýadyna çykarma. Şol tä wezipe çykana çelni. Gelýäne çelni. Türkmenistanyň ozalky häzirki prezidentiniň ýanynda. Ýekece bir ýerde şonuň aýaly ýanynda görnüpmidi? Döldä, men şonu bilýän. Şu Atajan oğlunyň oň Aşgabat kommunalny başlygy idi. 2017-nji ýylda men ýadymda şu wagt. O domlar öňünde stroyka kurulan näme täze balkon kurulan jaý kurup näme etdiler, diýişin jaý kuranlara ýykyp O zamanlar hem Cennet Bazaryň ýanynda näme kafe bir kafe bar. Arzu kafe mi näme bir kafe bar. Şoň kafeň kapdandy hökümet magazin bardy. O hökümet magazinde ýykjak bolup sopsyna magazin kurjak boldylar. Onu $100.000 satdy oğlan. Şonsuna göt açyl gitdi, basyl gitdi oğlan. Onu bilýän men. 79-yň ýa 80-yň oğlan bolmaş oğlan. Özüň kara Mercedes'i bardy özüň sopsyna. İşe gelende Dutavolonda gelýärdi. Sineşke renkde. Yine bir zat belli. Serediň Gülnawat bir ýere bilen ýatyp tutulupdyr zat diýdiler. Eger tutulan ýagdaýynda da elbette öz dogany da cezasız koymaz. Boy bir prezident olsun, minister olsun tapadı yok. Ýöne şonuň dogany bilen ýatan eger bir gaýatyň kimligini öz gözü bilen ýanky sen arşyňal görüp tutup biläýse bular. Şol ýatany hemem hiç zatsız ýok edýärler onu. Yerin yüzünden ýok edýärler. O belli zat. Etçekler hem belli buların. Olaryň güýjü ýetdi hemme zat diýip. Ýöne bäde bir öle diýjek bir ayet var da, gepin gysgasy. Öle diýjek ayet var yani. Eger şu zatlar ýa sen aýdyşyň ýalak, şu zatlar bolan bolsa, uçak açan o zatların komple video hemme zadyna çıkarlardı. Çıkararlar tam hatta. Sen olar yazatlar derro gerekli adamların eline geçer devlet. Sizce geçer. İstanbul'da çıkardılar ya bizimkileri. Montaj deyip bağırıp öğrendiler. Rozva Gülnawat'ın 2013 yılı sevgilisi vardı. Birinci bilgen işine. Näme Balkan näme stroga kurýardy. Näme Balkan diýerler. Ady stroga ady, firma ady, asy iýesiniň ady. Gülnawat'ın sevgilisiydi. O nazaragan bilýärdi onu. Oğullar hem bilýärdi. Emes biler. Açyk gurulşýardy. Açyk öýüne bar oturup edýärdi. Gerekýärdi al bile gidýärdi. Öýüp gidýärdi. Oğlany şu adam diýip bilen ýoklar, basan ýoklar. Risk. Oğlan.
Ne tomaşaçy jogap berýär. On nice bolsaň diýe. Ahmet Nokur bilenem söýüşýä diýerler diýe. Şoňa hiç de noklar diýe. Men aýtdyna şu Muhammed Balkan men hem bir Balkan Stroyko firmasy çoğunun ýolunda iki kotedj kurdy. Kotedjlan kurdy şu adam. Anan şu söýülsidi. Pramoy Nazar agasy, ären bilet Nazar aga, Nazar şeytanam bilýärdi. Hemmesi bilen oğullarım bilýärdi. Hemmesi bilýärdi olar. Lekin zat diýip bilmediler. Nokur soňky çykandyr, soňky çykan o. Nugul navat yaş oğlanlar tutýar. Simpati işin boyu uzun oğlanlar tutýar. Ödük üçin edýär. Pul, eşik, maşin hemme alyp berýär. Hiç kimse diýip bilmeýär. Bispir del ýany gezýär. Onun söýgüleri. Sen oğullar ýaly diýme ho, Türkmenistanda ýakışykly oğullar, oğdan oğullar, kän ýene birden eňerler. Güllewada karşı başyň bela galar seniň soň. Yo, açyk görýän men hakykat. Düşük serdar etsinler şolar olar ýaly bolsa. Şu goýça geýnenden görä, ina taýýarja ortura. Tara oğlanlar edýär onu. Ondan bu maňa habar geldi, oğlanlar edýär. Şu at oğlanlar. Oğlanlar goýgur ýaşadatlar. Yaman etjek boldular, o ýerwet etjek boldular. Kiday istoýdy iki tane oğlanlara. Ba. Bir tane de näçe tane bir oğlanı kiday istoýken. Oğlanlar edýärdi onu. Hiç gynda ıstanma. Taliban basya bir gün. Men size aýdyn. Taliban basya. Talibana basmazlar bolýany. Taliban bularla bile bir ýaşaw ýorgonyň aşagyna kan ýam üçin bas. Hay, şolan Talibanlaryň elleri bar da şu oğlanlaryň. Agam. Dolda sana aýdyn. Kino TV diýip bir tomaşaçy aýdýar. Risk näme diýe? Ýurtdaşyndaky prezident arkaňda durar diýer. Biram däl bir topar prezident bar. Näçe 3 mi 4 prezidentimiz bar. Daşar ýurtda. Şolar arkaňda durmazmy? Hay birisi aýdan da birisi bilýän. Dile geldi bar aýtmaýmyn bolýar. Yok aýtma. Gerekken. Virtual dünýäde ýören seniň ol bir näçe prezident diýerleriň ol öz topanyna jogap berýärler. Götüne boksy kışygynda näme diýe men size barıň diýdimmi? Beýtmäň o. Indan mene wiza sistema girdi näetdi bir-birine saldyryp başladylar. Aslında riskini ýylan goradylar. Başladylar. Olaryň iýjek pokuşo diýip men aýtmadymmy sana? Ozal aýtdym. Seret aly bir gün geçmänke başladylar. Men bir gün aýtdym, eýýär etçeýini. Rozba, men bir efirde aýdandym. Seret, ýene ýaman goýgur näme? Goýgur kommentariýa. Ýurtdaşynda prezident saýladylar diýär. Biram däl bir näçe tügeleme bereket bersin. Prezident saýladylar. Hany prezident bolup çözsün şu wiza meselesini diýär. Sen tap berene bir näçe $100 berjek diýip sen kendine pul goýup berene mäwamsın? Hiç kim tanasam tanamıyorum diyor. Hiç kim başına bela alasy gelmeýär. Serdar indi şu etçe işini özü bilene o näme etjegini, panika düşdü goýucu. Panika. Bu kalkasyna etjek bolende men. Derdi Muhammedow. Sana diýen. Sen o molla bolup özüňçe o Kitaylar getirip, Araplar getirip, o nämeler getirip, Fransuzlar getirip sen 10 min okutupdursun. Sen näme 10 min okutupdursun? Kaýsy nämeňden? Kaýsy kimin puluna? Öz kiseninden ol. Japoniýa premier ministri üçin näme töwür galar ýa-ni. Kaýsy etdiler ogular diýinler? Din kanka oyuncak etti. Özüm eline sağa appa sakka näme ýüzüne alypdyr. Ýyňam dön giyipsin. Kaýsy kelleňden, kaýsy ýüzüňden giyipsin sen. Bir eşeğin derisinden bir donda ýasasan, ondan özüňe, ýüzüňe şo eşeğin derisinden gaty ýüzüň. Bir ýurtda ahir zaman boljak bolsa diýe şo ýurtda molla bilen işan köpeler diýe. O näme şol häki gurrundy aradan gaçan, gözden gaçan wagtyna gelmän soň ýerden gelip goşulan nemeler, kommentariýalar bar. Tutulan däldir diýe Atajan pul getirip berýärdi şol heleýe. Gurbanuly Berdimuhammedow prezident dälkäde ikisi işleşen ekenler diýe. Atajan Serdar odan gyzyň näme kakasy bar wagty o işledi. Kamlan başlygy bolup. Onu men bir gowy bilýän.
Onu qovumen tanıyan. 30 mikron yaşadı orada. Aydınçı Nur Kasova, Nur Muhammedov. Şoň goňuşsuydy. Şoň goňuşsuydy. Bunu risk bagışta 30. mikron neresinde yaşadım? Meneme 30. mikronda yaşadım. Aşgabatda şu dövrde. Ve Kasoyun üyünü bilenler misiniz? detayden olarak. Nur Kasoyun üyünü. Kardeş ol Vayan Garadok şol bazıların arasında şol näme bardy? Şol men şo taýda boldum. Köşede oldum bir näçe wagt. Köşede soň bäri oturup içine geçtim. Kasoyun bilen, Nur Kasoyun bilendiniz siz. Bazar var. Bazarı bilen siyahat näme gassynsan, yani bilen turizm gassynsan. Turist gassynsan. Yok siz o tarafa geç gittiniz. Ben bu tarafta. O park var, kiçi park var. 30 milyon kiçi parkı var. O bazarın kaptalında. Ava. Hoş. Bazarın prosunda opştu var ba. Yolun bu yüzü. Ava. Vayan domlar tarafında. Ava. Zapravka en ba o tarafta. Hoş. Benim şu tayda. Benim şu tayda yaşayıp işledim. O Gurban doktor ba. Son on işle giden Arçın ba. Son Nur Kasoy. Nämen no üye şu. Nur Kasoy näçen diller o ýere barıp yaşadı? Näçen jilde yaşanap. Men şonu bilýän. Meni açtyran da özüm şoňa pul berip gaýtdym men. Yo men maňa sen onu barıp näme berip näme goýanyň gerek däl. Näçen jilde yaşap berende? Şu ýylyny men saňa zat berip nämeden soramam. Gerek adam aýdyp oturma o.